Hawa dogry däl, kitap dogry däl diýýär. Hedaýa diýýär, dördünji jildinde Faslun fil lubs bar. Şol şonda Kawluhu er-Retimi diýip birki gürrüň getiripdir. Allama Leknur hem-de şoň gapdal haşiýasynda alajadyr, gözbaşdyr, ýylanbaşdyr, dadrandyr, şu gözbaşdan diýen dakylýan zatlar bar, Hudaý saklasyn. Şo ulakan günäkärçilik diýipdir. Dakjakmyň? Hada, dakjakmyň? Çyn şerigata amal etýän alym ahundan doga al, dogaň daşyna öwünçäge bir pelestik dola. Hamana ýaňky pengoen ýalak ýaňky solada bir muşemme. Onuň daşyna üç gat parça dolaýarsyň, oglanyňa şony ýa ak nah bilen dak, ýa gara nah bilen dak. Ala nah bilen dakma. Dakjak bolsaň şo dogany dakmaly-da. Bu bärdäki nahydan bir zatdan bir zatdan peýda ýok, belki olakam bir günäkärçilik bolar. Bu zatlar pygamberimiziň wagtynda kafirler etýärlemişdikler. Şu bir zat dakýarlar-a, bir zat dakyp gözden-dilden saklanjak diýýärler. Şu zady kafirler pygamber wagtynda edermişlikde. Pygamberimiz şoň ýerine doga goýupdyr, awala çüflemeklik, okyp çüflemeklik. Sen öz oglanyňy Felak oky, Nas oky-da çüfle. Meriz bolýarmy, Alham ýedi oky-da çüfle. Çünki awwal öwlewiýetçi bilen, ýok başarmaýaň çüflemekligi. Hulasa bir Dem düşür diýen ýaly türkmen dilinde doga kabul edýän adam barmy? Sen şonda doga alsaň-da ýaňky suratynda dakanyň aýby ýok musulman dogan. Şoň ýerine mysal men kelemi Alla daksam nätjek? O-da günäsi barmy? Ýaňky aýdanym o-da haýsy bir Allatagalanyň ady, aýat, dini dogany dakjak bolsaň bir zada, şoň daşyna öňse ýelimjik aýlamaly, çyg zat siňmesin. Daşyna üç gat parça etmeli, tikmeli, onsoň deşi bir zada girende aýby ýok diýip ulamalar fetwa beregeli. Hemintüri dakmaly däl ýani.